Näge ýatyp sen? Eý, ülkesi abat, mülküne magrur, Mülküň bahasy ýok, näge ýatyp sen? Eý, ykbaly bidar, döwlete mesrur, Döwlet wepasy ýok, näge ýatyp sen? Şirin jan riştesi tende osaldyr. Nebsiň bir megesdir, mal bir asaldyr. Dünýe aby-sildir, ömrüň bir saldyr. Ömre ygtybar ýok, näge ýatyp sen? Tagat bir dergähe ýoldur basgançak. Işiň beýle bolsa, durma sen anjak. Ogul, gyz, mal-u-zen saňa asgynjak. Goýmazlar gezmäge, näge ýatyp sen? Pelek saňsar daşyn saňa atypdyr. Zemin aždarhasy paýyň ýuwtupdyr. Ajal tiz oragyn elde tutupdyr. Binurwatdyr, biçär, näge ýatyp sen? Magtymguly, işim ahy-zarydyr. Bir mükemmel äriň hyrydarydyr. Dünýe ahyretiň keşdi-käridir, Tohum saçyny ber, näge ýetip.